Ol şonluk bilen marahyn muhtelif tebligat etmän durdy äleyhimize. Muhtelif tebligat et. Bizi okyp ýat, soňra men goşda gitdim Sarawanyň ýanyna, Eje Ahun Tazy Hänefiden ejaza alyp, ozam togsanynjy ýylda men marahyn ahun bolup gelemde, şonda meň kitabym çap boldy, ine şu kitap. Görüň şu kitabyň size. Şu kitap çap boldy şonda. Ozam Ahmet ahun Guranpur tagsyry şonda, şo ýyl ahunçylyk kändi höweren. Bir gadr işçi ýagty ahunçylykda meň kitabymy ýamaly diýýär. Bir gadr ýamaly diýýär. Menem ahyr sen ýüregiň etden-a, daşdan-a de. Muňa narahat bolma, sms iberdim. Tagsyr sen beýdip durma. Sen kitabyň hakynda gürrüňiň bolsa, oturyp gürrüňdeş bolaýly. Bu sory millet sen maňa alaň-talaňa salmaýly. Gulak asana. Onam tilhun gurdum. Gulak asana, bilýäňmi? Onsoňram men öz kitabym hakynda jozwe ýazdy Tahyr. Hakydan Kuran bir tagty. Jozwe ýazdy. O men jozwesine jogap da berdim. Onsoňram sonra mundan artdyrdylar öwrä çykyp barana barasyn bir ýaňky häki bir ses ýaýratdy onsoňam Tahyr. Togsanlanjy ýylda, 96-njy ýylda. Ses ýaýratdy ki bir Hafyz Ýolmaz diýip men tanýan Bir gomrahyň başlygy ýene bir zady agzyndan gelenini aýdyp. O tarapdan Tenahun Tazirtana ýaňky Erfanabat, ýok bagyşla, Gara Garabulakda bir ahunçylykda lap agzyndan gelen ony obadan kowmaly diýdi. Dinini satan şular, mezhebini satan şular bär gepleýärler. Onuň aýtjak bolýany mana biz ýani öz aramyzda şu zatlary biz hal etjek bolduk ki, Hal etmeli bolmady muny. Biz tüýjük bilen aýdyp başladyk. Haýçym adyny tutamdak zat dedemdak. Biehtiram edip ýöne biz şi mezhepden görýän zatlarymyzy aýtýas. Bular da muň gapdalyndan lyp dogulýarlar. Şony çärämiz tökedip barahyn. Oňam ýumşaklyk bilen başlama boldy. Başlama boldy.